Allah Teala sunğod adamları yerden bir garş yokurda yüredi. Maral kardeş tödün bilen düştün ilim gözünden. Sana taraf video çekerler köpelyer gününden. Bir garış yokurda gidip yürün görün mokmine. Yerden yürümek problema yokur yoktulamağın tek. Hoppa hoppa Amerika Европа. Азия, Азия, что за безобразие? Опа, опа, Америка, Европа. Азия, Азия, что за безобразие? Yıldızların der. Alo, dinleyen. Sen bilen görüşmesek bolmaýar. Gowlukmy? Baramda görüşürüz. Ha, bolýadyr adres ýollaýan. Karotçy, gep uzatjak däl, men seni söýýän. Eziz, sen men durmuşum bilmeýän. Gysga çaýdanna biz wapşe bir-birimize dogry gelemiz ok. Men endi bimaza etme. Men seni görüşürüm. Utanma. Aylanmany gidelim. Ýör bir ýere gidelim. Garaýynmy? TikTok ýerýän gelinçelere değişlim. Öňre karoç bir video gördüm, birine bir gelin ýazdyr, ele bele diýip ýazdyr, onam ýokary çykartyr, kommentariýasyna jogap berdir, suratyny çykartyr. Ondan diýipdir. Men diýe ärim ýok diýe, TikTok ýerip näme gelişdir diýen ýöne äriňiz bar bolup diýe, TikTok ýerýäňiz diýen näme äriňize kanaat edeňiz ýokmy, oynaş gözleýäňizmi zat diýe, men dawlenýam alyp durdy, şo hökman eğer ruhsat berenler gelýändir, näme hökman bir zat gözlemek üçin girmenmi? Näme samsyk düşünjeler bar, şo taýda özüň näildigini aýtyp durdy şo. Ana şo videony gören gelinçeler näçe azyny paýyn bermediňiz, men dawlenýam alyp dur. Zaýlym alda kommentariýada şonu. Selam Hümeyra. Yani efir açtım. Efirim gidete 37 minut. Gidete 60 minut böyle. Men efirime köp adam negatif yazıyor ve kendi negatifleri blog eden için men efirim yapılıp dur. Adam olun, yerim oynama, negatif yazma, ne bulursa esasında hiç kalma gelin. Cevap vermeyen yerimde. Hatayda yakan hatara koyup cevap verecek. Yöne gelip hiç kalma gelip bulursa yazma. Efirma gelip. Adam olun, yerim oynama. Başsan şunu götürürler da. Sen götürdün, benim götürün iyiydi. Hem de ay şundan fere daima la o. Basık men hayran ol sizele. Şu gülüyor ıslangar vurun bir drevliyanda ideyani için bolay bas simpatisne olur. Para göre sen iyisin sen. Aydar nedir gönüyorlar bir duruyanmış lan bir duram yok mu? Basıktan stak çıkıp portant yok bak şeyde basık otur böyle önünüz transit bere elini sarpıp balede basık. Basık çapta her 6. ona ustaydı. Şov konsertinde de DJ, живой музыка, showman, ol tanzgruppa soy var. Olar va onsoq konkurs geçirilýän, utara soğuk, işe bilen bir näme kostyum giyip çağalarda begendirýärler. Sonra hemmeje skitkada goýdyk başça. O ne skitkada goýýan, skitkada goýma, modeden altınjy goý adamlar begen modeden düşündiňmi? Başça agyrda götürmesen getir özüm oturun. Başça agyrda geljen o özüm oturun başça. Wek, galtaş Agyrda başça. Abiyada senin bizi 30% skit getdik başça. Şonu yigirmedin. Bol başça. Hudaý ol minimumdan 140 etdik başça. Şonu yigirmedin. Bol başça. Başça masiyece uğradyň sen. Ýödüm giderim. Çaçpiti Aşgabatda geldim dot erkek bolşy gerek gurbaýamany uruday. Vay mani tura. Men bara dedmiş var. Ýörepdirin çaçpiti demen. Men oradan aýtsa. Bir kilo alloça meňdeňle. Yok menden sonra ver näme sorajak bolsaň men aýtyp bereyim. Baýamaň sırrını bilýänmi? Aýt da bilýän bolsaň. Ben şonu bilýän. Aýt bolurna bilýän bolsaň. Niçe muhtela? Yorulmağa diyene çip tuğacaş, onun alalı, fan gımmatımı diyelimden arkanca veremle. Hoş, yor soğun metele de lan. Hedir var gımmatı değil ama var. Şular real fikirdäki, näme çeňilmän ýören adamlar ünserin. Boş Türkmenistan, elbette Türkmenistan'na biznes kurnamoň iň anamly, iň amatly, iň dogry ýoldur. Çünki boş Türkmenistan size haryt gödürlän okda.
Yardam ködürleýär. Plasmas önümçiligi biz bilen başlan. Job sıklam. Bilişiňiz ýaly 32 ýyl mundan sagat näçe dedigini bilemok, gyzyklanmadym ama hiç açan, günüň şöhlejigi dünýäni 32 ýyl. Öňüm aýdyşym ýaly job sıklam, organizm 70 ýaşly, 40 edip duran babulkan ýaly. Yöne yüreğim kanyasına 16 yaşlıyım kıyali. Yanı var perihodnu возрастtan geçen kıyıcağışım kıyali. Karoçı, özüme arzu edesim eleyen zat jopsugum köprak akıl. Ömrüme maňa yetmedik zat şol. Mundan öňem bilemok bolaroýdamok ben onu arzu etýän öz-özüme. Bagyt, saglyk, şoňa meňde zatlar. İş olan hemmesi hasıl bolar ýalagam pul. Конечно, en atamasa bolsun aýdasym gelýär. Sebäbi şol iki insan birikmedik bolsa, men siziň öňüňizde bolmasym. Конечно, aşkitommy men çydaýan üçin, içagalanma ejeler hökmünde men saýlanlar üçin. Tak što, sizin canınız sağ olsun. Kutluğlarınız üçin köp sağ olun. Ondan yine bir zat. Diňe maralın üstünden düşmellälik edýäňim edenimize görä hemmesine deňlik etmeli. Gülälik şo taýda başyn başlady dogry men düşünýän, menim sizin gören zadyňyzy gördüm, hem şo taýda dinledim, hem eşitdim, hem hemme adam menem bilip otur. Ýöne näme üçin diňe maral şo taýda zat edýäňdem gülälik ede diýmel keniňizde güläligim goý çykaryn da şeýdiňden näme üçin diňe maralın üstünden düşýäňiz. Sunuga diýişkar bolýarmyz, hemme sunuga da değişdi şo taýda güläligim, sunuga da değişdi, güläligim uçurum ýokardy. Güläligim mana bir gaç ýokardan ýöre. Ondan näme üçin diňe maralın üstünden düşýäňiz? Mekanik we bir bagşy gurulady, gurulýan bolsa bloggerlar, tiktokgerlar gurulýan da şoňa üstünden düşümde. Sunuga men hiç kime çalışmaýan bloggerlar, işleşmeýän men. Sebä blogger edip, kimi tiktokger edip, kimi goýsaňam bolar biler ýöne. Biziň sunugatymyz agır nemede bir baskanjak şoň üçin biz bloggerlardan ýokarda durýar. Bloggerlar bizden kes söýledi, gurulady. Näme üçin mekan çykaraňlar? Mekana uçurumda mekana sizden bir baskanjak ýokarda durýar, ýani gurulady. Näme üçin maranyň kemsideni gördüňiz? Mekanyň kemsideni görmediňiz? Mekanyň kynam kemsideni görüňde uçurumda ýokarýar. Oray, da men dersinse de birlesinse ýokarda durýan menem bloggerlardan, tiktokgerlardan, liboy adamdan gurulady. Gurulaýan onam çykarıň da görä.